Salam hürmetli vatandaşlar, здравствуйте, дорогие Türkmenistanцы. Bugün şol 30 yıl beri Türkmenistan halkın, milletin öz demokratiyası için alıp barayan görüşünün içinde, görüş yoluna nähili yanlışlıklar bolupdurlar. Diyeline şol 95-nji ýylda çıkan olanlar var, ýa-ni Aşgabatyň her ýerinden. Bir Avdavez, Pakir, Yankı, Adıkuliyev, bir Barış Şeyh Muradov, yani onun yanına 100 adam. Ondan sonra bir Ajdar Ahmet, yani şuna mengdeş bolan adamlar, entek biz bir toporunu bilemzak, onun anığına yetemzak. Şurada attık hatta, ondan bir yine de mundaşından bir görüş neyim için hemişe şovsuz oluyor. Onu bir üstten son puş diýilen ýagdaý bolýardy. Bir onu diýmek bizim ýurdun içindäki şol görüşe çykan adamdan alyp baran strategiýasy hemem ýanky hereketlendiriji güýçleriň dogry hasabyny çykarmadygy bolýardy. Bular aňyrdan barana millet galar diýe millet galana otady. Ýöne biz hereketimiz üýtkiýe. Şoň üçin hemme millete, halka, cemaate yüzlenip menin hem aýtjak hem tapşyrjak zadym birinçiden gorkmaly, bir zady bilmeli. Şo biziň konstitusiýon hakymyz var, kanun var, ol hemmekşe deňdir. Onuň üçin raýatlaryň insan hak hukuklaryny nirede depelenýän bolsa, kemsidilýän bolsa, şol ýerde biz siz bilen bardyr. Arqan bize yüzlenip bilersiň. Ýöne kanuny bozmalylar. Özüňiz ýalňyşmalylar. Bizden habarlaşyp şuňa bizne çykjak, etjek diýip arqan yüzlenip bilersiňiz. Inni umumy diktatura bilen, haramdaň edeniyetdiligi bilen umumy gapmagarşylyk hem informasiýon gapmagarşylyk hemem ýanky öz hak hukuklarymyzy gorumak gapmagarşylygy ýurdun içine geçirmeli. Ýurdun içindäki adamlara da yüzlenýän, nätäzelikde bir kaýda ýende ýol açylan soň şoň içine gitjek adamlara da men deň derejede hemmeňize yüzlenýän. Halkyň haky var. Narod imeyt prava. Adam yolu, adat yolu, atlanan eyvah, atlanan eyvah.